mehriban ene, ayal doğunum. Qadırdan uyam, nojuwan gyzym. Onha dünya bahar geldi. Sizin hemmäňizi bahar bayramy, halkara ayal gyzlar günü bilen gyzgyn we mehirli gutlaýaryn. Mehriban ene, senin ulalanan bolsa yat iyillerde maşgalasının güngüzeran üçin gece gündüz yarım iyip yarım giyip ağır zehmet çekkiyen oğul gyzyň mehriban ocağına dolanıp çağacıklarını bağrına basıp gowy günleri yetenni görmeňi, ol kocaman ene yüreginin ýynjylmagyny arzu edýär. Ayal doğunum, mehriban uyam, senem sabır et. Sana da çağacıklarına ena taňa goşup erkin, azat vatanny agtyk çoğuluklaryn görmek nesip etsin. Nojuwan gyzym, ata watanyň ertirki güni seň elinde. Sana bu durmuşda iň gowy arzuwlar dilemek bilen okuwda, işde ulu üstünlükler arzu edýär. Alnyň, bagytyň, mydama açık bolsun. Oku, öğren, döret, göreş. Hemmäňiziň 8 Mart halkara ayal gyzlar günüňiz ýene bir gezek mübarek bolsun mehribanlar. Türkmen ayalyna hormatym çuňgur, her bir eneň öňünde u baş ul hormat bilen egilýändir. Bayramyňyz gutly, mübarek bolsun mehribanlarym. Soranmış bir bol ay güni bakyp dünýäniň görkine aýdyp bersene. Gün hem diýenmişin nuruny döküp dünýäniň bar görki enedir, ene. Soranmış bir wagt yel suwa bakyp dünýäniň berkine aýdyp bersene. Suw hem diýenmişin şarlaýyp akyp dünýäniň bar berki enedir, ene. Soranmış boz gulan bir ata bakyp dünýäniň örkine aýdyp bersene. At hem diýenmişin jülgeler söküp dünýäniň bar örki enedir, ene. Soranmış bir ene şahyra bakyp dünýäniň durkuny aýdyp bersene. Şahyr hem diýenmiş byzyna çöküp dünýäniň bar durky ene sen, ene. Bayramyňyz gutly bolsun mehribanlarym.